Hemmeňize salam. Bugun obzorda iň amatly maşynyň biri. Gaty köpüýmiz gowar şu maşyny. Gowurlanyň sebäbi 2-3 tane var häzir aýdyn. Bir sebäbi bakylyk arzan bolmagy. İkinci sebäp maşyn nadýojny, üçüncü sebäp yumşak. Köpüýüňiz karolly alanyňyzdan tamsyk kemri alanyňyz gowar ýaňyz. Käýber ýaly adam ay men mysal üçin 3000-4000 dollar berip 2005-2006 karolly alan gowar ýanym. Bolmen ýyl täze çem 96 kemrisyny alandan ýaňyz. Käýber ýazýar şey diýip ýöne köpüňiz ýok men samsyk kemri aljak sebäbi yumşaklygy, ýol tutuşçylygy, opsiyon ählaklygyny gowy diýip ýyl köne bolsa da. Şu atdan moment bizde bu maşynyň bahasy 2500 dollardan başlaýar 4000 dollar çenli gidýär. 4,5 diýip oturanlar ama da ýöne men ortalyk bahany aljak. Sebäbini hem aýdyn size näme üçin razniца beýleken. Ýagdaýy bu maşynyň uja ýyl könelli, şoň üçin ýagdaýy gowy az. İkinji sebäp motory. Motor 2 kilikler var, 3lükler var. Bulan 3lüğünün hem 2 görnüşi vardır motorun. Bremse var, ona şu bizinki alap. Toyota Avalon motorum diýerler muňa. Ve Windom motor var. Windom motor bizde halan oklar, kaprizm diýip. Galanam ustalar ýazyň edilmene motoristler. Ýöne ýazyň kommentariýada Windom motor näme üçin halanan ok. Ýene bir sebäpleriniň biri näme üçin ýankyýaly razniца bahada eken sostoýaniýasy. Sostoýaniýasy gowy bolsa, uje baha şoňa görä gymmatrak bolýar. Bu maşyna biz samsyk kemri diýär. Näme üçin samsyk kemri diýilýär? Şoňa belli bir jogap ýok. Edil şu wagda. Ýöňem sorapdym size näme üçin samsyk kemri diýilýär? Şonda da bir belli jogap bolmady. Indi patpiçik sanymyz köpelle has görýänken ýazyn kommentariýada näme üçin şu maşyna samsyk kemri diýilýär? Bu kuzowda 1991-nji ýyldan 96-njy ýyl aralygyna çykarlar. 94-de restyling boldy. 94, 95, 96 model bir az ütkendir. Motor 3lük, bremse, sostoýaniýasy gowy, lükluja, ýöne mata salon. Bulan edil şungalyk koja salon ammadyr. Koja salon gelýän wadyr içine. Ýöne klimat gelen ok. Sebäbi Camry'da birinji klimat men bilişime görä babuçkada boldy. Ya ýalňyşyanmy? Ýazyn kommentariýada. Onuň klimat men görem ok hiç Camry'da. Lisiçkada da ýok, samsyk Camry'da da ýok. Nähil fullaryny gördüm de, lisiçkanyň fullunu gördüm, mınna da gördüm. Goýýarlar soň ýöne iminni zavodskoy klimat lisiçkada, samsyk Camry'da da ýok, babuçkada gelýän bolmaly. Bu maşynyň fanatlar kendir, samsyk Camry diýsem geçenede halamadyklaryň ma. Bu maşynyň şu wagtky Türkmenistana lakam bol, men dakan däl, şoň üçin hiç ýyl gat görmäň bu maşynyň fanatlar bar bolsa, lakamy normal zat bizde hemme maşyna lakamdakylar görýän da uja täze Camry'lara imni SS'na lakka Camry diýip görler häzir. Ýoşadan lakamdakylar bizde. Bize maşyna olup gelende lakamdakyljygyny bilmeli. Şoň üçin gelmeli. Karaçy, liboy maşyna lakamdakylar, ol normal zat. Maşynyň yumşaklygy elbetde gowy, hemem amatly da. Şo sebäplerim köp adam gowar. Indi salonyny görkezýin. Salony maksimal prostoy bolandyr. Mata salon edilmeniýmiz. Ýöne koja samba bilen ýa aýtdym, torpedasy 2 aýra bak bar. Imini 90-96 modellerde 2 aýra bak gelenler. Bun basam Camry'ni sürüp gördüm. Sürmezse däl. Ýyly 96 bolsa da uja 29 ýyllar, 30 ýyl. Bolýar. Elbetde maşyn yumşaklygy da gowy. Hayranam men geçengede daş oldu da sürüp gördüm samsyk Camry'ni. Ýöne onu diň obzorda sürdüm da buny has köprak sürdüm. Elbetde maşyn öz bahasyna degýär. Liçna men öz pikirim samsyk Camry öz bahasyna degýär. Sizem ýazmaly kommentariýada bahasyna degýärm diýen okmy? Ýok bular uja könelli täze zat almaly diýip ýazjaklarym bolar. Her kim öz ýagdaýyny görýär da dogry aýdýaňyz näçe maksimum täze alyp bilseň şonça gowy. Ýöne bu maşynlara mintek ýene bir 10 näşila hyzmat edermi diýip pikir edýän bizde. Siz nähil pikirde? Salonyň materiallary maksimal arzan edilen avtomat korobka, 3lük motor, bremse, 30 ýyl bolan maşynyň 33 görkezýänse de. Ha, bir şey diýär. Ana, real, mesele ýok. Çegem ýana noktaja. 30 ýyl bolan maşyn. Kondisioner Petra maşynyna bolly, başga zat ýok. Klima da ýok, hemme zat rучnoýdy. Aynalar elektropodýomnikda 30 ýyl bolsa da kaplaryň ýapylşy. 30 ýyl bolan maşynyň sijenýalary. Ýa-da aynalar elektropodýomnikda. Giň babuçka lisiçka näle bolsa şoňalyk yumşaklygy
Nähil olardan biraz gatyrak mı kaydı pikir edýän mene. Ýa-ni sırp gördüm onu lisechka babyçkadan gatyrak ýa şol bolsa şolar. Has gowy düşünýänler ýazyň. Edil Avalonça ýok, balag ýumşaklygy. 96, 97 Avalonlar bilen has ýumşakdyr. Opşam Avalonyň ähli modelim Camry'dan ýumşak. Şu wagt ýaşullar aslanly alýa bu maşyny. Hem amatly hem spakoyna sürüp çykýarmak üçin erwedem maşyn. Kreýsem bolýar. Hem ýene bir gowy plusy zapçaşlary. Hemme zapçaşlar ba. Hemme zapçaşlar arzan. Näçe maşyn zapçaşlar arzan bolsa, şonça populyar olanlar maşyn. Maşynymyz 2 motor diýil, ýa-ni aýtdym 2 kilik we 3lük. 2 kilik motoruň 136 at güýji we 3lük motoruň 188 at güýji we. Slabrak edil şu wagtda sersen slaby ýöne öz döwür üçin gowy. Ýene bir aýtma zat da biz käwat başga modellerle deňeşdiremizde aýmynsy eýle, mınsy belli at takýatsa Camry, opşam Toyota kompaniýasynyň Camry modeli budjetli variant edilip çykarlar. Bir premium business class maşyn däl bu. Prostoy maşyn bu. Ýa prostoy adamlar üçin düşünüňiz çykarlar. Ol gymmat Mercedes'iň 10-sy mınsy ýalyk däl. Ardan, maksimal ardan edilen. Şoň üçin köp zat başlasak bolýar. İçinin salonun torpedası, 10-sy mınsy kaçysy, pes ýap ardan plastmasdan edilen diýäse, şo zatlar gymmat materialdan edilen bolsa, şoňa görä maşynyň bahasy gymmat bolardy. Düşünüňizmi? Şoň üçin ardanlar. Köp zatny gözüm sokýar. 30 ýyl boldy intäm bize hyzmat edýär. Şoň üçin maşyna mene 5lik bal goýan. Sizem ýazyn kommentariýada. Like amoýun bu maşyna. Bu maşyn Camry bolan söýgü döreden maşynyň biri. Bize emine şu maşynlardan soň Camry bolan ynam söýgü bizde döredi. Şol lisechka babyçka şolar geldi ýadyňyza düşýän bolsa, şolar sürüldü. Şolardan soň her kim Camry şu wagt iň gowy sowdasy bolýan maşynyň biri Camry. Toyota kompaniýasynyň Camry modeli. Imini bizde iň gowy sowdasy bolýan maşyn şu wagt. Toyota bolan söýgüni bize Corona, Marina geldi. Başda ýadyňyza düşýän Inamarkany olar döretdi. Ýöne imini Camry bolan söýgü. Şu maşynlar döredenler. Bu maşynymyzdan biziň satlyk kime gerek bolsa degimi izinden olmalysyň. Edil ýumurlan zat ýok. Kime gyzyk bolsa habarlaşaýyn. Bahasy 3,5 galanam düşünşürse. Jaňadan aşakda nomerler bar. Mene bilýäňler nerden tapmasyny. Bu video çykkança belki uja satdylar, ama satylmasa habarlaşaýyn. Opşam bahasyny aýdyp geçeniň sebäbiniň bir zady bu maşyna reklam satjak bolýanlar ýok. Uja bu maşyn klientler gelýär, mesele ýok. Men uja oglanyr aýdystyrdym. Men imin aýtjağım sebäbi şuň ýalçyk uja bir Samsung Camry'nin 3lük Avalon motor. Bremze Avalon motordur, ýadyňyzdan çykarmaň. Avalon motormy diýip soraýyn, ýa-da Bremze mi diýip soraýyn. Window motor halandan şoň üçin onu alyp oturmaň, olaň bahasy amardandyr. Emine şuň ýalçyk bir gowy Samsung Camry witcharsna serdim 4 pakryşka täze diskalaryna bir gowy chrom etdirmeli ýa-da bir gowy argentin bir açyk tepsen has gowy bolar. Diskalaryna bir açyk tepsen video ütge de bilýäňler. 4 pakryşka täze hadowy gowy degimi izinden ýumurlan zat ýok. Opşa maşyna eretdirler. Şuň açyk bir gowy zady primärna 3,5 alyp bolýar. Şonu bilmeňiz üçin bahana aýdan atto käweriňe däýär, reklamy diýip, reklamy däýär. Bärde hiç maşyn reklam edilen ok, maşyn diňe abzor edilen. Ana şuň abzor bolanlar. Göwüňiz ýaranysy like kommentariýany ýadyňyzdan çykarmaň. Ardan maşyn soranlar üçin bu abzor. Ýene bir aýtjak zadym. Kim nähil maşyn arzu etýär olsa, her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iňe sağ adam janyňyz sağ bolsun, galan lat bolar.